Assalamu alaikum, urmatly şaýloçylar. Muna bugün biziň ögüt işlerimiz ulanyp jatat. Ofisaldy şaýlonun ögüt işlerine tolugy 3 gün 4 gün galdy. Okrug aýaby çoň, bardygyna jetişige mümkinçilik bolbay atat. Bir oşoga garabastan jerlerge, aýyldarga baryp, biz öz programmabyzy tanyşdyryp, maksatlarybyzy aýtyp, hareketimizi jasap atabys. Emi şaýlo bir günü bolat 30'unda. Urmatly şaýloçylar, eň negizgisi oşo şaýloga katışyşybız gerek. Katyşyp öz doguşlarybızdy berip, öz milletleribizdi atkaryp, gelечегибизге gaýdyger bolboý, bala çakabızdy ündöp, dostlarybızdy ündöp, barybız şaýloga barışybız gerek. Bul aýybay maňlyly nerse. Sebebi mamleket oşoga köpdögen karajat jumşap, dem alış günün kılıp, şartlar tüzüp berip atkandaýyn biz jarandar dagы aktivdүү öz gelечегибизге mınдай gaýdyger bolboý katyşууga baryňyzdy çakyryp ketem. Men bolsa talapker katary öz okrugumda kolumdan gelişinçe kıdırıp atam. Okrug aýybay çoň bolup, köp jerlerge jetişige mümkinçilik bolbay atat. Birok aga garabastan biz hareketimizi jasap atabys. Bizdin agitatorlar bar. Urmatly agitatorlar, şundan paýdalanyp sizlerden suranyp ketem. Sizler menen biz birge komanda bolduk. Uşul uluu işke birge atlanyp çykdyk. Sizler maňa işendiňizler, men sizlerge işendim. Barybız bir üýle bolup aldybызга bir maksat koyduk. Menin sözümdü jetkire turgan sizlersiňer. Har bir üýge takyldatyp bere turgan sizlersiňer. Oşon üçin uşul jogapkerçilikdi sezip bardygybız mınaki aýybay az gün galdy. Bir çygynyp öz maksatybızdy elge jetkirip, programmalarybızdy jetkirgenge sizlerdi ündöp ketem. Urmatly meniň komandam, biz birgelikde bir maksatga koygondan keyin oşonu iýgilikke jetiş üçin biz aýybay çoň hareket jasaşybız gerek. Sizler oşoga göňül buruňardy baryňardan suranyp ketem. Biz aýybay köpüz. Maksatybız çoň, gelечекке çoň programmalardy, çoň adamdарды taşlaganbız. Aga jetiş üçin bizge kiçine emgek gerek. Oşol emgekdi baryňızlardan aýybay gelечек üçin bir hyzmat kılıp goýuňyzdy suranam. Номер 17 Абдыкаров Тойгонбай Жоробаевич.